Salam, mehriban gelin gyýdylar. Bugün alajanyň ýene bir görnüşi ýöne 20 tapakdan hemde örlüşini birazajyk başgarak edip görkezmekçi. Ne dürlüleriň yerleş tertibi şeýle bolar. Misal üçin 3 tane açyk dürli bir şeýle alajan içinde zolak bolar. Muny düýüňden isleňden bolar. Başga haýsy renkden isleňden bolar. Ýöne açykrak renkden isleňil gowy. Ondan sonra ne şu görnüşde agyň iki kapdalynan gara edip şeýle goýjak. Özünem örümde ne şeýle ak bilen gara alaja bolar ýaly. Şu görnüşde goýup görjek. Indi şu alajany ýene bir setirberden goýberjek. Bir-birden hemmesi ortasyndan neşe renklere göre islen renkini goýberip bilersiňiz. Tal üçin ýaşlam goýberip bilersiňiz ýa gögem goýberip bilersiňiz. Açygyrak renk bolsa gawy bolar. Men sary ýa-da gyzyl goýbermegi makul bilim, toňrada sary bilen gyzyly bile goýbereýin diýdim. Meş ikisini bile goýbersen ýöne işmäni günje goýbersek awadan bolmagy mümkin. Onu häzir görürüz. Sonra da görsem inçe ýalyk bolup, şoň üçin ýene bir sary goşdum. Nüştaýda şu 3 renk neşlan arasyndan geljek. 20 tapakdan her tarapda 10 tapak boljak. Mehribanlar, mehriban gelinler onu häzir örlüşini görkedeýin. Örlüşini öňki ýaly 2 basyp 2 galdyryp däldi. Muny 1 basyp 1 galdyryp örüp görjek. İlk bilen renkleri yerleş tertibine düzüleýli. Haýsy alajany öreňizde de iki bilen tagapdyrlan başlamagy indi dedim. Ýeri gider. Renkler boýunça bir galdyryp bir gatyp. Ne bilen üçsini bir hatap etýär. Ne çetki tapagyny geçirýär. Bir basýar, bir galdyrýar, garany basýar, agy galdyrýar, garany basýar, sary gyzyly galdyrýar, garany basýar, agy galdyrýar, garany basýar. Ene. Arasyny geçirýär. Indi ikinji gülgülüğümde alýar. Basýar, galdyrýar, basýar, galdyrýar. Basýar, galdyrýar, basýar, galdyrýar. Renkleriň ýergiderligi başda görkezişim ýaly şondan bozmaly. Indi bir tarapdan il şony gaýtalaýar. Şeýle bir basyp bir galdyryp
mehriban gelin gyýdylar. Alajanyň görnüşi umman şuňar boljak. Ne bulun bir öz boluşly, başga hili bir alaja bolly. Ne şeýle ýylan ýokýaly, ne şeýle nakşful kitjek. Ýetaty mehriban gelin gyýdylar ço renkleriň biri-birine uygunlaşýan renkleri biljek bolmaly. Şuny tapsaňyz olam alajanyň owadarlygyna owadarlyk bolýar. Ne alajan örüp boldum, ne alajan gaýmlamaly. Ýigrim tapakdan ören alajamy şu görnüşde boldy. Bu videom size peýdal bolandyr dip umyt edýän. Düşünmeýän ýerlerinizi ýadan halanmasaňyz like goýmagy hemde agza bolmagy unutmaň. Inniki videolarymda görüşýänçek hoş